Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkiýanyň Istanbul şäherinde türkmensanly bir denany awtolog kakdy. Türk media terişdeleriniň maglumatyna görä bu waka şäheriň Beşiktaş etrapçasynda türkmensanly denan çatyrykdan geçmäge synanşan mahalynda boldy. Türkiýanyň Haberler Nokot.com neşriniň 9-njy iýunda beren maglumatyna görä bu waka ýerden sagat 9:45 töweregi Beşiktaşyň Levent Büýükdere köçesiniň ugrunda boldy. Türkmensanly denan gyzyl ışık ýanan pursady ýoluň beýleki tarapyna geçmek isleýär. Şol wagty onu Pınar Gedik Özen atly sürücü 34 BHV 881 belgili awtolog bilen kakýar. Munyň netijesinde türkmensanly denan yaralandy. Töwerek daşdaky raýatlar onuň yaralanan goluny saraýarlar. Şonda denany kakan awtologyň aýal sürüjisi onu bir pursat hem ýeke goýmady diýilip habarda aýdylýar. Habarda türkmensanly denanyň golundan we ýanjygyndan yaradar bolandygy bellenilip wakanyň bolan ýerine gelen tiz kömek ulanyň onu Istanbulyň Ok Meýdan bilim we Deriňöw hasahanasyna alyp gidendigi hem aýdylýar. Haberler Nokot.com neşri Türk polisiýasynyň bu ýol helakçylygyny hasaba alyp waka bilen baglanşykly deriňewleri başladandygyny ma'lum etdi. Awtolog bilen denany kakan aýal sürüjü soragy çekilmek üçin Levent polisiýa merkezine alınıp gidildi diýip neşir belleýär. Azatlyk Radiosynyň Istanbulyň Ok Meýdan bilim we Deriňöw hasahanasy bilen habarlaşyp türkmensanly denanyň soňky saglyk ýagdaýlary barada maglumat almak synanşyklary netije bermedi. Şeýle-de bu türkmen denanynyň şahsiýeti barada Levent polisiýa merkezinden hem maglumat alyp bolmady. Soňky ýyllarda Türkmenstandaky ykdysady kynçylyklar, işsizlik, ady haritlarynyň we hyzmatlaryň gymmatlama bilen baglykda Türkiýe türkmensanlaryň eklenç gözleginde iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýar. Türk medeniýetinde türkmen dähmet migrantlarynyň duçar bolýan ýagdaýlary şeýle-de Türkiýede jenaýata baş goşan, jinsy zorlugy sezewar edilen, öldürilen ýa-da ýiten, ten satýan ýa-da ten satmaga mejbur edilen türkmensanlar barada ýygy-ýygydan habarlar peýda bolýar.